Seyşeller Respublikasynyň Daşary işler we diaspora ministri mehirli kabul edilenligi üçin hoşarlyk bildirip, öz ýurduna okgunly ötýän Türkmenistan bilen giňirimli gatnaşyklary ýoly goýmagy uly gyzyklanma bildirilýänini bellädi. Hemde pursatdan peýdaranyp, Seyşeller Respublikasynyň prezidentiniň hormatly prezidentimize ýeberen mehirli salamny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Hormatly prezidentime de hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Seyşeller Respublikasynyň döwlet başçylaryna iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hemde mehmanyň bir taparynyň iki tarap bilen gatnaşyklary giňeltmekde möhüm ädim boljakdygyna we uzak möhletliň hyzmatdaşlygyň täze uğurlaryna itergi berjekdigine anan bildirdi. Duşun başında bellenşi ýaly. Bir tarap Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 3 gezek ikrar edilen hemişilik bir taraplyk hukuk ýagdaýyna esaslanyp, dünýä döwletleri bilen dostlukly gatnaşyklary alyp barýar. Dostlukly öteş paragatçylyk we öýdara anaşmak ýörelgeleri iki ýurdun daşar syýasatynyň binýadyny emele getirýär. Söhbetdeşleri Avraýly halkara guramalaryň ilkinji nowbatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäýäklerindäki öýdara hyzmatdaşlygy ünsüjekdiler. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň dörejlikli başlangyçlaryny gollaýanlygy we Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň möhüm kararnamalarynyň awtordaşy bolup çykyş edýänligi üçin Seyşeller Respublikasyna minnetdarlyk bildirdi. Biz geljekde de ýurtlarymyzyň daşar syýasat idaralary tarapyndan halkara geňişligine alınıp barjak işleri utgoşdurmagy gollar diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Duşun başında Türkmenistanyň we Seyşeller Respublikasynyň arasyndaky tüwda ykdysady hyzmatdaşlygy ýola goýmagyň mümkinçilikleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şunun bilen baglykda döwlet başçylarymyz milli ykdysadetimiziň eksport kuwatyny ünsüjekip, ýalňyç energetika toplamyny, himiýa we dokument sanagatyny, owa hojalygyny hyzmatdaşlygyň geljegi uly uğurlarynyň hataryny belledi. Hormatly prezidentimiz iki tarap bilen hyzmatdaşlygy puturlandyrmak maksady bilen Seyşeller tarapyny ýurdumyzda geçirilýän sergileri we halkara maslahatlaryna işin gatnaşmagy çagyrdy. Insan-perwer gatnaşyklary ösürmek, hyzgutanyna fiýagatçylyk gulgamyna hyzmatdaşlyk etmek duşukdy ara alyp maslahatlaşylan ýene de bir ugur boldy. Döwlet başçylarymyz bir ugurda tejribe alşmak hemde geljekde fiýagatçylygy ösürmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny belläp, ýurdumyzyň ýödary beýikli hyzmatdaşlygy ýola goýmak boýunça Seyşeller tarapynyň anyk tekliplerini seretmäge taýýardygyny tasdiklady. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz hemde Seyşeller Respublikasynyň Daşary işler we diaspora ministri iki döwletiň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryň mundan meýlekde puturlandyryljakdygyna anan bildirip, birek-birege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler.